Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 1-nji marty hepdeniň çarşamba güni. Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň kanalyna hoş geldiňiz. Şu gün gepleşiň temasy näme üçin BMG Türkmen raýatlarynyň hukuklaryny gowranyp, BMG ile bolanyna Birleşen Milletler gurulmasy bolýar. Meniň bilen şu gün efira Serdar Berdimuhammedow gatnaşýar. Gelin men sözü halk tarapyndan saýlanmadyk. Kakasy ikisi bile ataly ogul bolup, bizim seslerimizi ogulan, öz-özüne Türkmenistanyň prezidenti diýip saýlan Serdar Berdimuhammedowa söz bereýin. Alabaý Serdar, başlaň. Arkadaky Serdara söz ine sizden aýdy berýän. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine giýişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bahş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly kasam edýär. Sağ olun Serdar Berdimuhammedow. Biz gepleşimiz dowam edelim. Ine hormatly watandaşlar, Türkmenistan konstitusiýasy boýunça her bir Türkmenistanyň raýatynyň halkara bizim konstitusiýamyzda ýani haklary berilen. Şol haklary biz gepleşiklerimizde köplenç aýdyp geçýär. Ine Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasynda näme diýilýär? Gelin men şonu size düşündireyim. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasynda şeýle diýilýär. Türkmenistanyň öz ıhtiyarly halk tarapyndan amala aşyrylýar. Diýmek, halk şol hökümeti we döwleti seredilýär. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. Diýmek, biz hökümeti ýani ýerine ýetirýän hökümeti, prezident we onuň kabinet ministri we onuň hemme gulluklaryny, konsullikler, paspostlar, içhanary hemme gulluklaryny ine biz göz başçy bolup seretmeli. Eger bir ýerde kemçilik bolsa, biz olara ýüllerini aýdyp düzeltmeli. Ine bizim borcumuz şol. Türkmenistanyň halky öz häkimetini göskön ýa-da wekilçilikli edaralaryň üstü bilen amal aşyrýar. Türkmenistanyň halky öz häkimetini, häkimet bolanda ýerine ýetirjek häkimeti ýa-da kanun çykarjak häkimeti ýa-da kadet häkimeti. Şol üçünden biz göskönü ýa-da bizim wekillerimiz, mysal üçin 10 adam bolup bir wekil saýlýar ýa-da bir biz ýygnak geçirip bir wekil saýlýarsa, ine şol adam baryp bizim diregimizde seredip biler şol gözükçüligi. Göskön ýa-da wekilçilikli edalaryň üstü bilen amal aşyrýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir gurumanyň ýa-da aýry adamlaryň döwletde häkimeti eýlemäge haky ýokdur. Ataly ogul häkimeti eýledi, ol konstitusiýanyň 3-nji maddasyny bozýar we Türkmenistana ýani biýdügünçlikler döredýär. Ine diňe şoň üçin prokuratura iş gozap, ikisini hem jenaýat çekmeli. 4-nji madda. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokarky gymmatly adamdyr.
adamy gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimetiniň idaralarynyň baş wezipelerdir. Ine biziň bizi gollamak, bizi gorumak we bize hyzmat etmek döwlet idaralarynyň iň esasy baş wezipesidir. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkardyr we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, awraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy ildegirmeliligini, tebiği we aýrybaşgalanmaz hukuklaryny goraýar. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkardyr we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Ine Türkmenistan hökümeti bizim öňümizde borçludur. Şu bize şertler döretmeli, bizim şahsiýetimiz ösür ýaly. Ýani raýatyň janyny, awraýyny, mertebesini we azatlygyny, şahsy ildirmeligini ýöredýär we goraýar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlary bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryň ýerine ýetirmegini üçin döwletiň öňünde jogapkardyr. Bu diýmek näme? Bizim borcumuz kadiýeti, ýerine ýetirýän häkimeti, kanun çykarjy häkimeti barlap kemçilik bolsa aýtmak ine bizim borcumuz. Bizim jogapkarçylygymız saýlawlar bolanda öz seslerimizi bermek. Döwletiň işine, ýani häkimetiň işine goşulyp bilen jemgyýet hökmüne häkimeti östürmeli. Ol biz östürýär, biz goraýar, bizim onu östürýär, goraýar. Ya biz kemçiliklerini aýdýar. Şu kemçilikler şu ýerde yerliksiz düýdüm. Ine şu ýerde tehnologiýa ösenok siziň şu ýani proseduranyz, köýüne prosedura täze geçirmeli biz maslahatlar berýär. Olar şonu peýdalan ösýärler. 9-njy madda, konstitusiýanyň 9-njy maddasy. Türkmenistan dünýä birleşiginiň dowul hukukly subyekti bolup daşary syýasatda hem işlik bitaraplyk beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatnaşmazlyk güç ulanmaktan we harby birleşiklere hem birleşmelere gatnaşmaktan ýüz döndürmek. Sowetiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylyk, dostluk we özara bähwitli gatnaşyklaryň ösmegini ýardym etmek ýörelgilerini ýerelýär. Türkmenistan halkara hukukunyň umumy ikrar edilen kaddalarynyň ileri tutulmagyny ikrar edýär. Diýmek, Türkmenistan hem halkara hukuklary Türkmenistanyň kanunlaryndan ileri, ýokary. Şonuň üçin biz birinji bilen halkara kanunlara hormat goýmaly, onsoň Türkmenistanyň baş kanuny bolan konstitusiýa hormat goýmaly. Ine men şu konstitusiýanyň maddalaryny size okuyan. 27-nji madda. Adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň göskön hereketi bardyr. Diýmek, bizim azat we hukuklarymyz göskönler. Ol tiremde bir günemde ine şu ýerde bozulum derrew düzelmeli we derrew ýerine ýetirilmeli. Ine şoň göskönü ýani hereketi bar. Olar kanunlaryň manysynyň mazmunyny we ulanmagyny kanun çykarjy we ýerine ýetiriji häkimetleriň yerli öz dolandyrýyşyň işini kesitler we adyl kadiýetlik bilen üpçün edýär. Diýmek, ýerine ýetiriji we kanun çykarjy häkimeti ine esasy çykarylýan we ýerine ýetirilýän kanunlaryň mazmuny bizi goramak, adam üçin adamyň haklaryny goramak. Kadiýetler bolsa şonu barlamaly. Ine men size konstitusiýanyň diňe 4 maddasyny okudum. Oň beýlik maddalar amma bizim kanunlarymyzy berki diýär we goraýar. Ini men size Birleşen Milletler Gurulmasy boýunça gurulma berjek bolýan. Näçe şu bizim şuňky temamyzyň esasy mazmuny Birleşen Milletler Gurulmasy türkmen raýatynyň haklaryny goramak, näçe goramak. Gelin birinji bilen biz Birleşen Milletler Gurulmasyny ýani BMG ýagny OON diýilýän ýani Organizasiýa Obýanlyk Nasiýalar diýip uruşa aýtsak, ine şol edara näil adamyň haklaryny goraýar. Gelin şoňa sert geçelim. Şol Birleşen Milletler Gurulmasy 24-nji oktýabrda 1945-nji ýylda emele geldi. Uruş jemleninden soň, bu torundan soň, ýani 50 san döwlet öz arasyndan pikir edip, öz ýani parlamentleri işläp şular bir karar geldiler. Bir dokument döretdiler. Onuň ustawyny, onuň içine ýani
Birleşen Milletler Gurumasynyň ustawyny, içiniň etmeli işlerini ve nämeden ibaratdygyny döretdiler. Ine şu 50 döwlet başta 45-nji ýylda döretdi ve ondan soň şuňky günne 190-dan ýokary döwletler şoň gatnaşýar. Ine men size saýaty görkezýän her bir minut. Vatandaşlar. Ine şu ONU'nun saýaty. Lütfen. Ine şu ýerde ONU ine ANAS diýende biz ýazýar. ANAS ine направление работы. Biz näme etmeli? Ine ANAS diýip ýazanda ine prava человека çykýar. Şu ýerde orçça ýazyly men size türkmençe terjime edeyim. Идея в том, что все люди, независимо от расы, пола, национальности, этнической принадлежности, языка, религии или любого другого статуса, имеют права на право человека. Заложено в основу Организации Объединенных Наций. O demek näme? Her bir adam, istenlik renkli bolsun, istenlik ýa-ni jinsli bolsun, istenlik tireli, istenlik ýa-ni nasional ýagdaýy bolsun, on tapawut ýok. İstenlik dil bilen gürlesin, istenlik din tarapdan dine ýykylsyn, on tapawut ýok. Hemme adamlaryň haklary dindir ve haklary badyr. Ine şuny Birleşen Milletler Gurumasy kesgitliýär. Hormatly vatandaşlar, bir minut. Şu Birleşen Milletler Gurumasy kesgitliýärine ine şuny ýöne däl bir ýygynyň üstü bilen kesgitlenýär. Ine Birleşen Milletler Gurumasyna edil adam haklary boýunça bir topar gurumlar bar. Şu Birleşen Milletlerin uğurlary boýunça hereket edýän adam haklaryny gorayan gurumlar. Ine OON Habitat, UNRIST, UNIDIR, OON Женщины, ýa-ni ayal gyýlaryň haklary boýunça. UWKPÇ ine şun bolsa hakyky Jenewada ýerleşýän Birleşen Milletler Gurumasynyň adam haklaryny gorayan bölümi. Ýadyňyzda bolsa men şu günne bir kerek protest etdim. Size videolar editdim. Meniň kanalymda videolar görüp bilersiňiz. Ine şu esasy bizim üçin gerek edara UWKPÇ diýilýär. UWKBB OON ine şu edaraň ýokarkysy, ýa-ni ýokary bölümi UWKBB OON diýilýär. Şolaram adam haklary boýunça OON-na şu meseleni alyp barýar. MOM diýär, migrasiýa haklary boýunça EEC OON-nyň bulam başga bir adam haklary boýunça ITC International Trade Center MOT diýilýär, International Labour Organization. Ne şuna gurumlar UNICEF, MBP, UNESCO, UNITAR, United, UNP, OON, Международный беспристрастный и независимый механизм Siriýa boýunça, WPP diýilýär. Ine şoň hemme edaralary bizim haklarymyzy goýar. Ine haçanla siz köçä gowulsaňyz, kwartiraňyzy ýa-ni alyp köçä gowulsa pikir etmeň. Bir Berdimuhammedow, bir Serdar Berdimuhammedow özüne arkada kliçkandakan Gurbanuly Berdimuhammedow bar. Ýok. Yerlerde prokuratura bar, o çözmese polise berin, polis çözmese prezidente ýazan, prezident çözmese bolly. Siz yerli proseduralary oturdunuz. Indi siz OON bilen bolmaly. OON-da da görýäňiz näçe guruma bar. Şoň her bir gurumasy bir döwlet ýaly bir gurumy. Näçe guruma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sany guruma bar. Diňe adam haklary gorýar. Ne şu gurumalar sizin ardalarınızı garaşýar. Siz arda berseňiz, bunu hökümetlere batyş edip, şol sizin haklaryňyzy gorýar. Ine şu OON boýunça şuraya maglumat bar. Biz gepleşigimize dowam edelim vatandaşlar. Inniki men aýtyp berjeklerim size. Mysal üçin näçe Birleşen Milletler Gurumasy türkmen raýatlarynyň haklaryny goramak. Sebebi biz özümiz bilen dokşanýar. Sebebi biz arda ýaramyz.
Sebäbi biz Türkmenistanyň içinde dogrymy aýtsam yerlerde de öz haklarymyzy goramyz. Prokuratura baramyz, polisiýa baramyz, MHM baramyz, prezidente ýazamyz. Ya da şo zatlar eden soň biz durýas. Näme durýas? Ay, ondan beter ýokarrak gitsek bize basyş edip, ýa-ni bizim maşgalamyzy, bizi uwdundy, pakiderler bir topar bolgusy zatlar özümüze ýa-ni döredýär, fantaziýamyzy giňeldýär we gorkup ýörýär. Şoň üçin biz jogapkärçilikden gaçýar. Sebäbi bizim gorkymyzyň derejesi bizim jogapkärçiligimizden has ýokary. Biz haçanla kwartiradan köçä kulanyny biz öz çağlarynyň öňünde jogapkärçiligimiz bar. Biz şu jogapkärçiligimizi etmeýän bizim gorkymyz şu jogapkärçilikden uly bolýar-da biz hereket edemiz. Näme ol sen çağlaryň köçä çyksalar, näme sen çağlaryň köçede ýaşamaly? Paraholun çağlary uly jaýlarda, bir topar kwartiralarda, bir topar köşklerde ýaşamaly. Näme? Haklaryny goramaly. Biz görüşmeli haklar üçin. Görüşmek diýmek eline ýara galmaly. Arda ýazmaly polisiýa, arda ýazmaly MHM, arda ýazmaly prezidenta. Edilen okmy? Ondan ýokarky edaralar bar. Ine siz özüňiz arda ýatyp bilersiňiz saýtlara girip ýa-da bizde правозащитный bölüm var ýene DWT-de, ondan daşary правозащита gurumary bar, uruýly bilersiňiz, tapawut ýok. Biz siziň adyňyzdan ardany ýazyp goýarys, biz hiç ýerde görünmýäris, ýa-da siz bire ýazarsyňyz, biz daklad edip siziň ardanyňyzy goşup biz basyşlar ederiz. Oň dürli ýollary bar. Siziň üçin iň kanun ýollary biz size kömek edýäs, arda ýazmaly, ardanyňyz gidýär, onsoň hökümete basyş edilýär, şöyle aýdylýar. Näme Maya Pollaýewa ýa haklaryny goramadan ine dokumentlary şunu derrew haklaryny gorap berin diýerler bol haklaryny goramak. Ine şu ýaly. Biz bolsa 10 ýysek eýýem ýa-ni Hudaý saklasyn bir mafiýa girýän ýaly, bir bitbakçylyk edýän ýaly, bir narkotik satýan ýaly, ýa ul jinaýat edýän ýaly gorkýar. Gaýtyp şu guruma Türkmenistan girdi, şonuň şertlerine gol çekdi. Ýalňa men size Serdar Berdimuhammedowyň çykyşyny görkezdim. Ol öýle aýdyp dur, men özüm siziň arkaňyzda ýa-ni jogapkärçilikli siziň şahsiýetiniňizi, siziň haklaryňyzy özüm goran diýip aýdyp durar, görüp durýaňyz. Egerde siz pikir etseňiz, murada hemme zat gowulaşýar, beýlik döwletlerde de şu ýaly kynçylyklar bar diýseňiz, men size ýöneköy zatlar düşündirýän. Türkmenistanda öz haklaryny gorap bolanok. Türkmenistanda diňe haklaryny gorap bolanyny aňyrda dursun. Inni haklaryny goramasaňam sen ýa-ni konstitusiýon haklaryny öýler öňünde bolýar. Hemme ýerde. Gorap başlanýanda bolsa saňa basyşlar edýär. Ine şu ýaly Türkmenistanda konstitusiýon şertler döredildi. Onam kim döretdi? Ataly ogul İksani ýa-ni iki kelleli prezident. Men näme şeýle söýleýän? Sebäbi ine bir ay mundan ozar bir prokuror belediýär. Mana da bizim normamız bar. Şo norma boýunça biz adamlary tutsak edip basmasak, ýa-ni jinaýat çekmesek, swotka bermesek, biri işden kowyarlar. Biz özümüz ýa-ni prokuroryň agzyna ýarşýar. Sen şu aýda näçe batsyň da näçe batsyň. O diýmek Türkmenistan döwleti prokuraturany adamlary repressiýa etmek üçin ulanýar diýmek. Sebäbi prokurorlardan şonu talap edýär. Ine mysal üçin hekimlerden paxta plany talap etseler, ne prokurorlardan adamlary basmak plany talap edýär. Men size näme üçin şunu diýen? Derdim. Udova, условно-досрочное освобождение. Türkmenistan'ın 70% türmelerdeki yatan adamların cinayet işleri ketkitlikten ya da suud edilmedi. Şol suud edilmese de şol basılık gidildi. Onun arasında Mansur Mengelov, Murat Düşemov, Türkmenistan'ın türmede yatanın 70%. Ular davno boy vermelidirler. Sebäbi uların cinayetleri suud edilmedi. Kadiyette ne ayın bolýar? Haçanla sen cinayet etsen, ulum suud edilse, ine şol sebäpde seni basýarlar. Prokuraturan berýän materiallar suudsuz,
Şonda da kadiýetler eňdirip goýberýär, udaw bilen gidýärler. Ondan içinde oturýarlar. Bir oturýarlar. Ine şu ýaly bir kanun basgylar. Prokurorlardan bir kanun ýa-ni ugalowny işler açdyrýarlar. Kadiýetler de bir kanun ugalowny açylan işleri batyş edip cinayet ketip, ýa ceza ketip, cinayeti çağıp adamlar batýarlar. Ine 70% adamlar şu ýagdaýda. Bir türmeden maglumatlary alyp tutýar. O hakda aýratyn gurulmagy, aýratyn görüşýär, aýratyn oňuny daklat bolar. Şoň üçin haçan siz diýseniz, ay hemme zat gowulaşýar Türkmenistanda. Beýlik döwletlerde ýaly şu ýaly kynçylyklar we biz olarda da we biz gowulaşar şu zatlar, gide baka gowulaşar. Häzir umum ýagdaý dünýäde erbet, uruş gidip dur, eýle gidip dur. Bir topar bolmajak bize degişler problemalar goşup özlerini ukladýarlar. Ol emhemen metodikanyň ýa-ni ýaradýan, ýürütürleşdirilen ideýalary. Men näme size şunu diýem, serdim. Pasport problemasy başga döwletlerde barmy? Ýok. Viza Türkiýe girdilen ýa-ni döwlet barmy? Ýok. Daşyna çykjak bolsaň şu dert barmy adamlarda başga döwletlerde? Mysal üçin Afganistan, Özbegistan, gomşu döwletler alar, beýlekler almalam. Olar pasportlaryny ilçixanalarda çalışýar. 40 ýyldan gowrak uruş boldy Afganistanda. Men Afgan halky bilen guruluşdum. Itsenlik wagty pasportlary daşyna çalışýar. Itsenlik wagty içinde bir günde çalışýar, daşyna 7-10 günde. Öýlem $120. Çalışýar ofitsialny. Hiç bir problem ýok. Öýlem oň üçin gyýyşmalar, söýüşmeler bardyň, dokumentler berdiň, derrä bolýar diýip sen goýberýärler, soň çağırýarlar, gel taýýar, alyp gidýär. Beýleki Ýewropa döwletlerine ýaly. Ine Afganistan, Özbegistan hem şeýle. Näme bizde şu zatlar bar? Türkmenistanyň içinde türkmenler haklaryny gorap bilýärmi? Elbetde ýok. Hatda Afganistanyny gorap bolýar. Hatda Özbegistanyny gorap bolýar. Näme Türkmenistanyny gorap bolýar? Ine şonu häzir alawaly serdar başlan arkadaky serdardan soňra ýa-ni efiriň soňunda. Şu ýaly aýtsaň aýdy bermeli. Bir topar zatlar bar. Şoň üçin ine men size bir mysal getirdim, ýalnızca prokuror boýunça, prokurorun özü diýär şonu. Men tapamok, özü diýär. Bize swotka berilýär, her aýda näçe adam basmaly. Oň ýa-ni hakykatdan oň hiç il tapawdy, biz şonu edämeli. Biz şonu doldurýar, kadiýete geçirýär, kadiýet hökman basmaly. O bizim ýa-ni goýulan ýa-ni tutnamalar zatlar sedýän adam ýok. Gidýän adam diýär. Ine şol bir kanun ýagdaýda cinayete çekilýär. Bir kanun ýagdaýda ceza kesilýär başga bir edarada. Bir kanun ýagdaýda başga bir edarada türmede adamlar saklanýar. Niýe başlar? Hiç ýerde ýok. Ya başga bir mysal getireyim size. Onu da ine siz aýýaňyz, ine Serdar Berdimuhammedow hem geldi, ine düzeler, häzirlikçe kynçylyklar we bular halkyň ýa-ni pikirini diýerler. İki kelleli prezident. Murada siz ýöne olar atak edip ýatyrsyňyz diýip aýdýarlar mana. Gelin men size bir video görkezeyim. Videoda bir maglumat görkezeyim. Vatandaşlar. Serdim. Ine şunu AZ+ ýazýar. Türkmenistany ustanowy pamятник Akhanu Kanyuk Gurbanguly Berdimuhammedowa. Ine 23-nji maýda. Unutmayalım. Türkmenistanda ine памятник поэт на территории Ахалтекинского конного комплекса президента Туркменистана. Монумент спроектируют и возведут по заказу Хакимлика. Yani Türkmenistan'da atın 3. şeklini oýarlar. Unutmayalım. Türkmen halkının şekli yok, Türkmen halkına bağışlanıp bir monument yok, bir aleya yok, hiç zat yok. Prezidentin aleyası var, prezidentin arkada şehir var, prezidentin yankı yeni bir adı var, yeni bir adı var, yeni bir adı var. Halka hiç zat yok. Hatta atların var, hatta itlerin var, köşkler ama, şekiller ama, şoları münasip yankı, şoları vasf eder yani, bir topar zatlar ediliyor bizim halkımız için. Viza, içinden çıkacak olan kıyınçılıklar, konvertasiya yok, pasportu çalışıp olan yok, yönü kıyınçılıklar.
Ine şoň üçin siz aýdýaňyz ine gowulaşar diýip. Gowulaşmaz. Dine erwetleşer. Ine şol 3-nji tany şekil goýulýar Türkmenistanyň ýagny atlaryna. Inni yeni bir material okulayım. Yine de şol Asia Plus ýalýar. 22-nji dekabrda çykan material. Bular näme diýär? Имя Гурбангулы Бердымухамедова присвоили детскому оздоровительному центру и монументу искусства в Центральном парке Аркада. Ягни Гурбангулы Бердымухамедов'un ady yaş ýa-ni saglyk berici centra we şo ýerdäki monumenta goýuldy. Аркада паркында. Unutmayalım. Bunun hiç. Международной академии коневодства присвоено имя Абба Аннаева, двоюродный дед экс-главы государства. И о профессиональном педагогическом учебном заведении имя Бердымухамеда Аннаева, дед экс-президента. Seyredim. Ine häzir Halkara Akademiýanyň konevodstwaň atlar boýunça ýa-ni şoň adyny Berdimuhamedowyň atasynyň dwaýurdusynyň adyny goýarlar. Atasynyň ady däl, şoň dwaýurdunyň dogunyň adyny goýarlar. Ýöne pedagogik instituty ýa-ni bolsa Berdimuhamedowyň atasynyň adyny goýarlar. Ünsürüm. Berdimuhamedow öz adyny goýup gördü. Ejetiň adyny goýup gördü. Atasynyň adyny goýup, kagazyň adyny goýup gördü. Atasynyň adyny goýup gördü. Atasynyň dwaýurdusynyň adlaryny goýýar. Bu adam niýede ýaşapýar? Näme işleýär? Bu adam psik taýdan dogrymy ýa şunu barlatmaly? Bize 45% halk kynçylyk görüp Türkiýede eşek ýaly işläp, şuraryň iki kelleli prezidentleriň sotsial jogapkärçiligini ýerine ýetirýär, öz watanyna, öz dogunlaryna, öz garnaşlaryna ýa pul geçirip öz garnaşlaryna saklaýar. Ýagny şolary işsiz otyr, pulsuz otyr, şolary hökümet sotsial maddi kömegini etmeli. Olar bolsa arkada şäherler gurup ýolar, arkada monumentler goýup ýolar, atasynyň dwaýurdusyna gurup ýolar, ýa-ni belläp ýolar, at berip ýolar. Bizim halkymyz bolsa başga günne. Bular näme günne? Biz näme günne? Ine şoň üçin şunuň barýan ýoly egerde eýýäm kakasynyň dälle, atasynyň dälle, atasynyň dwaýurudyny ýa-ni dogunyna at berýän bolsalar, hormatly türkmen halky. Bunyň agzyna ýa pikirine, ýa kellesine, ýa geljerine, ýa meýilnamada türkmen halkynyň alagasy ýok diýdim şo. Şonu düşünün. Biz şular çalışmaly, bizim başka alacımız yok. Şular bizi mecbur edýär. Doğru düşünün. Ine şu ýaly iki kelleli prezidentden gelen edýän işler ine şu ýaly. Siz bilip goýuň şonu. Men size ýürüýte görkezdim. Hormatly vatandaşlar, biz çykyşymyzy dowam edelim. Men aýtjak bolýarlarym size. Egerde Türkmenistanyň içinde halklarymyzy gorap bilmesek, olar gorajak bolsaň nähili kanun ýollar bar. Nire biz ýüzlenmeli? Nähili biz goramaly? Näme etmeli? Şol bizim haklarymyz konstitusiýanyň esasyna işler ýaly. Türkmenistanda köçak bolmaly ýaly, kwartirany almaly ýaly. Türkiýede gelip ýörseň pensiýany berir ýaly sebäbi sen Türkiýede gez, sen Amerikaga, sen nire gitsen şonu sen şu pensiýany öz aýlygyňdan geçirip doldurdun. Indi şonu gaýtaryp bermek hökümet. Şonu etmeýän ay özü gelsin, özü ýok diýip stop edýär. Sen Hudaý saklasyn, öleýäň ýa bir zat bolaýsa, konsul hökmän suratda biler de Türkmenistan maglumatlar geçirip pensiýany duzup bilýär. Şoň üçin ol bir oýunlar, ol bir bikanunçylyk. Ine şu zatlar bolmaly ýaly biz näme etmeli? Näme haklarymyzy goramaly? Gelin size düşünürüm. Birinci bilen biz içinde prosedurany oňurmaly. O diýmek näme? Biz içinde bir ýerde kanun bozulsa, ýa bir ýerde hakymyzy gorap bilmesek tapagy ýok. Häkim, orunmasar, çopon, prezident, gönü prokuratura ýüzsün. Prokuratura ýüzsüýär.
Prokuratura bir ayda jogap bermeýärmi? Onu ýadymyzdan çykarmaly. Onun iň ýokarky baş prokuratura ýüz tutmaly. Onun bir ay geçdi, hiç tat eden okmy? Ýadymyzdan çykarmaly. Biz Türkmenistan prezidentini ýüzlenmeli. Türkmenistan prezidenti eger şonam çözmese, onda biz şol iýerilen ardalary ýygnamaly, kopiýalar galdyrmaly, datalar bilen. Arda berenizde egerde şo ýerde prokuratura ýanyňyzda bolsa, baryp gol çekdirip alyň öz kopiýaňyzy, ýa-da poçta bilen uğraşsaňyz, ýani naложенным платежом şolar alanyna gol çekilýär, size karışok berýärler. Ine şonam taklaň, ine iýerdim diýip. Ine şol dokumentlary innisiz uğuna geçirmeli. Ýani görkezlen saýda girip özüňiz ardan dolduryň. Onam edilmeseňiz, ine DWT topuruny adam haklaryny gorayan departament var, onu ýüzlenin, ýa-da ine adam haklary gorayan gurumlar var. Onu ýüzlenin. Bilmeseňiz biz size bereli adreslaryny, e-mail adreslaryny bereli. Ineki gepleşiklerimizde biz size görkezler şonu. Ýani şol hemme e-mail adreslary şonu belli konup, öňün bir videoda görkezdik. Bu videolary terjeleseňiz taparsyňyz. Ine şu ýaly. Inni käbirler diýiler, "Muradaga nämen gurrun edýän? Men häzir uwuna baraýsam, meni uwdun depe akydip meni ýok ederler" diýip aýdýar. Men çağrymdan orkan diýip aýdýar. Inni men size uwdun depe boýunça aýdyn. Bu ýürüýti MHM ýani metodiçkan içinde ýazylan ýürüýti bir halkymyz gorkulmak üçin ýürüýti pikir. Uwdun depe şo ýerde 150'den gowrak yer var. Bizim halkymyz näçe? 5 milyon olur. Kime yetsinler? Ol diňe ministr, vice-premierden spesial wezipeli adamlar girýär içine. Ýa-da ul müçberde narkotik satyp, has ýa-da men ýaly bir döwlet üçin, şunky alyp barýan kezzaplar üçin has bir hukuklu adam, ine men demokratiýa goýjak bolýan, ol hukuklular şol. Ulun sistemasyny dogry ýatyrýar. Ne şu ýaly men ýaly adamlar şoňa goýmak üçin. Başgalar goýmaýarlar. Onu kwartiradan kowulsaň, onu arda ýatsaň seni goýmaýarlar içine. Sen bir ýöneköy, bir soldat, ýöneköy bir adam, ýöneköy raýat. Sen näme etdiň? Sen jinayet etmediň, sen haklaryny gorajak bolýan. Boldy. Onun üçin edilmeýär. Ol kimde kim pul ogurlasa, kimde kim ulmeçwerde narkotik satsa, ýa kimde kim siyasatçı, lider bolup hükümeti ýani dogry şu sistemany çalşak bolsa, ine şol adamlary şöyle sarp bilýär. Sizi sanmadylar. Salasy gelse-de, MHM salasy gelse-de sarp bilýär. Sebebi sizin edin ulryal jinaýatyňyz ýok. Onu näil tuglap, näil çekip şonu ýani ululup bolmaýar. Inni Türkmenistan'a ine adamlar diye vah murada polisler, MHM'ler öýü ýagýa, eýdiýä, beýdiýä. Ne derdim? Türkmenistan'da 14.500 tane polisiýa var. Polis işgärli. 9.000 MHM işgärli var. Bu ikisinden boşsan 24 yarım bolýar. Ýene de bir 5.000 sallat alýan sallatdan spesnadlar türmelerdäki внутренний войска eýle goşsan 30.000 var. 30.000 ne diňe Türkmenistan'da 3 milyon halk var. Şu 30.000 olanı şoň ýagny 1%. Ine şu 1% adam 99% adam gorkuzýar. Näme bolup bilýär? O diýmek biz haklarymyzy gowraýanymyzda melenok, biz şoru ýani şoru görsek, bir tane papaklyny görsek, 5 papakly gözümizde fantazi bolýar, biz gorkýar. Onu boýnanmaly. Ýöne bizim jogapkärçiligimiz var, çağırymyz. Bizim jogapkärçiligimiz, bizim gorkmaklygyňyz, bizim jogapkärçiligimizden has ýokary. Diýmek biz jogapkär adam däl maşgalamyz. Çağırymyz jogapkärçilik aldykmy? Biz çağrı emeli getirdikmi? Biz ölmeli bolan şoň haklaryny, öz haklarymyzy goramaly. Köçede ýatdyrmaly. Kwartirada jaýy saklatmaly. Bir seni kwartiradan kovun olsa da kansa gidişmeli, şonu almaly, görkezmeli. Adalatyň badamy. Adalaty diňe halk ýürüdip bilýär. Türkmenistanyň prezidenti ýürüdip bilmeýär. Iki keleli prezident edilen oğun. Edilgelse de, bunu 24 saat Türkmenistan seyredip bilen mümkin däl.
Yöne bir halk olup seyredip bilýär. Bütün dünyada şeydi şol. Diňe Türkmenistanda. Şoň üçin ine diňe ahalla vilayatda 7 oğul polisiýaski bar. Aşgabatda gaty ise bir 5 000, 4 000, 3 000. Diňe ahalla 1 milyonyň gowra halk ýaşaýar. Ine şol 3 000, 4 000 Aşgabatda polisiýaskiler hiç adam ýa. 600 oğul adam ýaşar Aşgabatda. 3 000 tane polisiýaski näme bolýar? Ya emheme işgary jemleşen 3-4 000 adam. Hiç tanımıyor. Kaçkı diýerler? Bir 30 000 adam öňünden çykdy, kaçkı diýerler? 10'üsi privet bolýar. Şoň üçin bizde güýç bar, halkyň güýji ulur. Biz şoňa ynanamyk, biz her kim öz güýjini ulap görenok. Her kim öz güýjini ulansa, uýmy köpürkli diýär güýçler. Moşly güýç bolýar. Biz şonu edemdik. Vatandaşlar, ine şunun bilen men efirimi gutarjak bolýan. Size şol 10 näme çip döredildi, näme diýär. Şu ýerde ýalňyja hasap etdik. Onun ýerde goly gurumlar bar. Ýa-ni adam haklaryny goýan. Islenip guramaly ýönsäňiz, ol guruma döwletden ýokary. Ul möçberde onun içine bir topar döwletler girýär. Ol islenip döwleti basşyp bilýär. Islenip döwletden talap sorap bilýär. Islenip döwleti rekomendasiýa bilýär, konsultasiýa bilýär. Bizim haklarymyzy gorap bilýär. Şoň üçin onu ýürüýte adam haklar goýan bölümler bar. Biz şolar bilen işlemeli, şolar ýüldürmeli. Eger Türkmenistanyň içinde hiç zat çözülmese, biz onu has ýokary guruma, ýa-ni onu adam hukukyny goýan bölümlerine ýüldürmeli. Esasy bölümi Jenewada ýerleşýär, beýlekçi New Yorkda ýerleşýär. Üns beren bolsaň biz Jenewada, ýa men bir näçe kere protest etdim. Şol gurumaň öňünde we New York'ta protest etdim. Şol ýa-ni adam hakkary goýan gurumaň öňünde. Şoň üçin Türkmenistanyň konstitusiýasyny diňe türkmen halky ýöredip bilýär Türkmenistanyň içinde. Ne prezident, ne onun ornmasary, ne iki kelleli prezident, ne özüne Kliçka dakan arkada milli lider hiç kim ýöredip bilýär. Prokuraturada gördük ýöredip bilenok, MHM'de gördük ýöredip bilenok, polisiýa ýöredip bilenok, diňe türkmen halky ýöredip bilýär. Yapışın şoňa. Ýöredin konstitusiýany. Konstitusiýany ýöretseňiz Türkmenistan döwleti diýip gowunyp ýörärsiňiz. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, hemme zat diňe biziň elimizde. O arkada serdar, serdar arkada, alabaý serdar, alabaý serdar. Siretmeň o zatlara. Onu biz şolary ruhsat berýär, şu zatlary Kliçka goýup ömürlük prezident bolýar. Biz haklarymyzy goýan. Bize bağlı şonuň durmuşlary. Biz islesek şonuň durmuşy durar. İslemesek yine olar öz etdiğini etçeğini ederler. Kakasyna, atasynyň dwaýurundyna ýa-ni şekilde vururlar, atlar verirler. Eger türkmen maşy bolmasa, diňe özüne beren bolsa, bul bolsa, kakasyna, ejetine, atasyna, atasynyň dwaýurunda gonu berýär atlar. Bize ölüp ýatyrys, bulum atasynyň dwaýurunda gonu atlar berýär. Ýa-ni binalaryň atlar. Ine bular nire bar? Şoň üçin biz şu rejimi aýyrmasak, biz öz haklarymyzy goramasak, biz demokratiýa gurmasak, baxt ýok hiç bir Türkmenistan. Şu korrupsiýa edip ýören adam, ine düýün Zoom'da, nimede, TikTok'da uruşdyk. Gulýalow diýen bolýar, kargoçy. Vzatka berip, ol Türkmenistanyna iň esas jinayetçi. Sebebi ol korrupsiýa investisiýa diýär. Gidýär 5 manat berýär, çözdüm diýip Türkmenistan bolýar, problema ýok. Onuňa 5 manat berýär, halkyň puluny ýýär. Kargoda o pullar hem açık paýlýar, konsullyk bilen oňulen bir konsullyk tamojnyň ýa-ni nalog vermän geçki diýär. Büdjede pul ýetirmän, tölemän, büdjede pullaram gelmän, sosial obýektler gurulman, sosial maddi kömekler edilmän soň, ine şo pullar gelmän soň, ine şol sosial parazit diýilýär onu. Ol baran ýerine yksadyny ýykyp, ýa-ni vzatka bilen korrupsiýa döredip, korrupsiýa investisiýa berip ýördi. Ay gülýär Türkmenistan ýa. Sen üçin gülýär, sen vzatkada parahodçylyk edip ýördi, sen jinayetçi. Ýöne hemme adamlar beýle däl. Şoň üçin şuraya jinayet edýänler ýüzlenýän.
Goýun. Biz Türkmen halky korrupsiýaň esasy investor. Ne misal getireyim. Biri İstanbul'a gelýär. Bir 3-4 saat ýanky uzaklykda ýaşaýar. İstanbul'a gelip pasportyny stamp uldurjak bolýar. Uzalçak bolýar. Olam 10 günden konsul ýürüti 10 günden gelýär. Ýanky ýarmylyk işi 10 günden gelýär. Şunu pul aljak bol. Bulun pikir edýär, men öýüme barýan, ýene bir gelsem, ýene bir gitsem $150 çykýar. Bir günüňe diýär. Oý men $100 bereýin, meselem çözeýin. $100 berip, şu gün çöldürüp, şu wagt çöldürüp gidýär. Indi şurada näme bolup geçdi? Şurada şol $100 zatka beren oğlum öýe durmuşyny kül etdi. Öýe çağlaryň durmuşyny geljegini kül etdi. Öz vatandaşlarynyň ýanky goňşy, dogan, türkmen vatandaşlarynyň durmuşyny kül etdi. Gowuluga şol gitmedi ýaly, diňe korrupsiýa gider ýaly finansiýowan etdi. Egerde şol iýine gaýdy. Ýene 10 günden $150 sow ýene gelip pasport alyp giden bolsa, onda korrupsiýa petelerdi we bagty durmuşymyz ýakynak boldy. Goý sen gadap çek. Otur bir $50 plus ýöne sen çağın geljegi, öz geljegi gaýdym. Şunu da pikir etmeli. Şunu bilen men öz efirimi utaryan hormatly vatandaşam, sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen öz haklaryňyzy hiç ýerde gidermän. Ne iki kelleli prezident, ne bir porta prokuroru özüni oňurmaýan ahyrkyna şermende, ne ahyrkyna şermende polis ombudsmana ýa-da MHM terrorista gidermän haklaryňyzy görüşiň. Niýe bolsaňyz. Şunun bilen efir utaryan size jan sağlyk we inneki efirler çelli sağ olsun. Sağ olun.